Owganistanyny yaragly adamlar Demirgalyk Mazar Şerif şäherine prokuratura idarasyna zawd etdiler. Polisiýa 3 sany yaragly adamyň howpsuzlyk güýçleri bilen atışyga girendigini, azyndan 5 adamyň ölendigini, 55 adamyň bolsa yaralanandygyny aýtdy. Yaraly bolanlaryň arasynda polisiýa ofisierleriniň, prokurorlaryň, beýlek sudy işgärleriniň bardygy aýdylýar. Bu hüjümyň jogapkärçiligini Taliban öz sınarly. Gürcistanyň paýtagty Tbiliside resmiler we pidalaryň garyndaşlary 1989-njy ýylyň 9 aprelinde bolan harby basyp ýatyrışda wepat bolanlaryň hormatyna gül çemenlerini goýdular. Şonly protestçiler Gürcistanyň Sowet Soýuzyndan garaşsyzlygyny talap etmek üçin ýygnanypdylar. Sowet goşunynyň güýçleri demonstrasiýany güýç bilen basyp ýatyranyna 21 adam öldürildi, ýüzlerçe adam yaralandy ýa-da gazdan zäherlendi. Gürcistan 1991-nji ýylda şol günde, ýagny 9 aprelde garaşsyzlygyny jar etdi. 8 aprel günü giýişlik Ermenistanyň paýtagty Yerewana Birleşen Ştatlaryň teleýüldäki Kim Kardashian geldi. Onun ýanyna adamsy rapçy Kanye West, olaryň gyýdy North West, Kim'in uýasy Khloe Kardashian bar. Bu maşgala aeroportda we şäher merkezindäki mehmanhananyň işiginde jurnalistler we muşdoklar tarapyndan mähirli garşy alyndy. Kardashianlar öz ata-baba ýurtlaryna sapar mahalyna reality TV seriallar üçin surata düşürilýär. Bu sapar ermenileriň Osmanly türkler tarapyndan köpçüliklerin garylmagynyň 100 ýyllygyny gawat getirildi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.